Şunu mınavol bir Hudaýym benleriniň 5-6 tane oglan uşagy bar. Oglan uşagynyň hiç gaýsyň haýır berenak. Hiç gaýda haýır berenak. Nuhap suwaýda paçykda bar, ula ýetekden oglan uşagyň içinde Hudaýda kan laq çykmasa bolýar ki, hemmet gowup batanak. Emma eger sen diniň, diýanatyň öýde bolsa, özüň Qur'any sünnete mutabyk bolsaň, sen şu oglanlygdan Allah Teala sana taş dünýeden gitýärçäň, fiýle hormat ýetirip durýar. Emma Hudaýym beniniň 6 tane ogly bar, şuň hemmetinden içi ot. Bu gadri gelip ýanýar, galbyda bar ahim, belki mesnuy panalardan goýdypdyr, bada etdir. Bu gadri dereni men dedim sen özüňden dedemeli. Sen takdir özüňde. Sen haýty bir oglanyň elinden tutup mescide getirýän sen şunu aýtyp bermäň. Haýdy bir ýer ogul mescid adan çekipdi, Hudaýy olakan etdi. Biz de Hudaýy olakan görmeler ogul. Ýer mescide gideýli sen alqaýtdyňmy? Alqaýdan nady ýok. Wagty biz oglan uşagyň terbiyetine şuňkun, wagty bir oglan maşa oglan Hudaýdan gorkmasa, o kimden gorksaga? Ola bat 14-15 ýaşaýança sana diýsem marahim, nenejan, dedejan nekip ýa-da. 18-19 barany keleni ýeri-ýeriye, kaptandan bilen garasa severýärler, o da öňe ora bolsa, o da bollo familiýar. İkisi kudu tatman durýardan eleýine. Guçuk gitýärler, ene koja, ata koja. Nereden tayak degdi? Öz amalymyzdan tayak degdi. Şu taýdym mara, olaqan gaýgymyz dünýede de şeýle ahym. Şu dünýede de jogap bereger oglan uşagyňdan peýda görjek bolsak, şun dine ora etmeli. Hudaýdan gorkmaýandan gork diýip türkmenler.